Nädigat suresi. Nädigat suresi Mekke'den türelerden ol 46 ayetden ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayette agdalyan Nädigat, soğurup alyanlar sözünden alınandır. Bu sürede ahiret durmuşun inkar edenlere duyduruş verilip, hakkı inkar eden Fir'avny, onun dünyadaki hüküm ravanlığının halat etmänligi barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen, canları soğurup alyanlara, yuvaşşadan çekýänlere, yüdüp gidýänlere, ýarşyp öňe geçýänlere, işlerini tertipli ýöredenlere kasam bolsun. Ine ol kıyamet günü yer güýçli tartdyran üfleme bolar. Soň onun ýydynyň gelen ikinji sura üfleme bolar. Ol gün ýürekler gorkudan ýaňa gürsüldärler, gözler nazarlar yere egler. İnkar edenler ýaňsalap, biz çüýren soň bolanmazdan soň öňki ýagdaýymyza getirlermi? Bu bizim üçin ziyanlı bir gaýdyp gelişdir diýerler. Emma ol iş kynal, ýekece bir seslenmeden ibaretdir. Olar şol wada ölümden oýanarlar we mahşer meýdanyna jemlenerler. Ey Muhammed, sana Musanyň habar geldimi? Perwerdigary oňa mübarek tuwa jülgesinde şeýle seslenipdi. Fir'awnyň ýanyna git, sebäbi ol ören azdy. Oňa sen özüňi päklemek isleýärsiňmi? Seni Perwerdigaryňa eltýän ýola gönükdireyinmi? Bes, netijede sen hem ondan gorkarsyň di. Şeýdip, oňa iň uly aýat mugjizany görkezdi. Emma Fir'awn Musany ýalan hadaplady we garşy çykdy. Soň hem ýygyny öwürlip, Musany inkar etmek üçin tagalla baryny görkezdi. Soň öz adamlaryny ýygnady we olara, men siziň iň uly Perwerdigaryňyz diýip ýüzlendi. Allah onu hemmeleri göz üçün dünyada ve ahirette azaba sedewar etdi. Tahkik, munna Allah'dan gorkyanlar üçün obrat bardır. Ey kıyameti inkar edenler! Sizi täzeden yaratmak kıyınmi ýa-da asmany? Allah onu asmanı bina eyledi. Onu direksiz gallyrdy we belli bir düzgüne tertibe saldy. Giýjetini örtüp, tümlükden gün çykarjy günnidine aýdynlyk edip goýdy. Ondan soň ýeri düşäp ýaşamaga taýýar görnüşde goýdy. Ondan su ve otluk meydanları çıkardı. Dağları hem mekam ornaştırdı. Bulary sizin ve mallarınızın peydalanmağı için döretdi. Emma hemme dadı derve dağın ediyen ol äpet hadise gelen wagtynda. Ol günden san näme tagalla edenligine göz ýetirer. Şonu dogdaky görjek kişiler üçin ol äskär görkezler. Kim adan ve ahireti unutup dünýä lezzetini saýlan bolsa, onuň barjak ýeri dogdak bolar. Emma kim Perwerdigarynyň öňüne çykyp, huzuruna hasap bermekden gorkan we nefsiniň erwet arzuwlaryna uymakdan saklanan bolsa, onuň barjak ýeri jennetdir. Senden haçan gelip ýeter dip kıyamet sagadyny soraýarlar. Sen onu nirden biljek? Onuň anyk wagtyny diňe Perwerdigaryň bilýändir. Sen diňe ondan kıyamatdan gorkanlara duýdurjysyň. Olar onu kıyamaty gören wagtlary dünýäde diňe bir aksam ýa-da bir seher wagty ýaşandyr söýderler.